Assalamu alaykum, mehman iýleşir, edil watandaşlar. Ene bilişme diýaly berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda her bir günümiz hormat prezidentimiz arkadaşly Ferdarmyzyň paratatly başçylygyna toýlarlaşýar. Ine şunam görüşme diýaly ýurdumyzda bir ajaýyp toýlaryň biri, has orta durmuş toýlary, bag toýlary bugun goýuny 361-li mukaddes Taşowy diýilende Gadakbaýewaň döwletli ojagyna irtäherden bäri dowam edip dur. Bugun hormatly bayram agamy bilen Oguljan gelene jemgyň agdyr maşgalatyna biziň bir ey görýän mehriban dostumyz egneş ýollaşmaz Tehoçanyň nowçy bilen durmuş toýlanýar. Bugünkü dawral toýlu günde ine biziň meşhur başyýymyz Döwran Nuriýew özüniň sadanarlar topar bilen dawral toýun hyzmatyny elbetde görýäs böli bugun Alem video studiýasy özüniň ýöreýte bir ýokarky Full HD formatlar bilen awadanlaşdyryp şuňky dawramyzy ýadygarlyk ýadgalary biziň toý dawramyzy Alem video studiýasyny tomaşa edýärler. Ýaşlarymyzyň akşamky dawarysy şadlyk şaglaňa wesep dowam edýär. Töhmet batly bol, toýlar mutly bolsun. Batly ýaşa. Töhmet batly bolsun, batly ýaşadyn. Agdyr ýaşadyn. Amcan batly bolup, batly ýaşap burum. Diňe toýdy gatnaşmak hemmämi jemgyýet tarapyndan sagyn. Töhmetden batly bolun. Bu şahar toýlar mutly bolsun. Mary vilayetinden dawramyda gatnaşýan kursdaşlary. Toylar toylaşsın inşallah. Yeniden toya gatnaşmak. Toyun başı olsun, toyun son gurur olsun inşallah. Yeni toylamada gatnaşalım. Daha sonra halkına öğren minnettar mıytmanın karşılaşlarına söz yok. Halk rahatlaşım Töhmet batly bol. Elmadamy gül oynak ya toyunlar. Sağ ol Töhmetcan batly bol. Allah can görjek gün gowy bolsun. Allah janniki oğul ýylaňyza şeýde oturmak meýe sestir şagatçan degem owagyň beretlerden beretleri ýanglasın. Allah göz boy Töhmet batly bol. Ne diýdi adamlar görýär. Dawra dowamında ýaşyň şanyna her birimiz gowardylarymyzy beýan edýär. Tugulma hem aýdylýan aýdyljyk ardylar ýaşyň şanyna hazyr bolsun. Bugün toy dawranam ýaňa maýtdyk toýun başynda ýadygarlyk ýadga galyrýar. Ýöreýte Alem video studiýasy. Tomaşa edin.